Salam. Men yoldaşym bilen 15 ýyl ýaşaşdym. 15 ýylymy men jennetiň içinde ýaşadym. Ol bir diýsen gowurýady. 3 tane çağajygym bar. 14-13 hemem 9 ýaşynda. Biziň owamyzda yoldaşymyň ýaş bolmagyna garamazdan syýlygy gaty ully, gaty gowy adamdy. On ýyllara eden ýagşylyklary, beren sadakalary, alýan alkyşlar onu gorar diýip pikir edýärdim. Onu hemme kişiden edýän ýagşylyklarynyň gabanýadym. Türkmenlerde aýdylýan söz bara, iň gowy adamdy. Allah ilki alýa ýanyna diýip. Onu gysgandym adamlardan. Gowy diýmeginden gysgandym. Bir zat edinsegem gözlegmesin diýip, "Waýe, bergiden gözümiz açylanok" diýýärdim. Meni çağa ýal saklady. Menim oňa her günüm ömrümiň manysy diýip ýaşadym. Ýöne men özüm günäl saýýan. Allah kimi menden gowy görseň, onu senden alaryn diýýämiş diýýärler. Men günäl bolaýdym mykam. Her gün şükür edip yatıp, şükür edibem turdumla. Ýöne bir söz diýýärdim. Durmuşymda sen men jennetde ýaşadýaň diýýärdim. Şo sözlerim köpür bolaýdy myka. 2 günden ýüzärlik tütedirdim öýümde. Dilewler ederdim. Barkadaşyndan aýlardım. Ýok wagtam maşynyň durýan ýerine çenli ýüzärlik aýlardım. Hiç bir dileglem, hiç bir aladalam onu gorap bilmedi. Men güýçli adam däl. Ýöne meni yoldaşym hiç sada zar etmän ýaşatdy. Innem bagrymy ýerden galdyryp bilemok. Ruhum gaty çökkün. Men aslynda kiçilikden gözüm gorkupdy. Madama gorkuda gezýärdim. Mümkin şondan şeýle bolandyr. Men 8-nji klasda wagtym kakam ýok boldy. Menne gorkuy şondan galdy. Hemişe ýakyn bitirmekden gorkýardym. Olajak edim 8-nji klas wagtam. Yoldaşym aýrly. Kakam 40 ýaşynda ýok bolupdy. Oňa ýaş gitdi diýýärdiler. Ýöne men yoldaşym onam ýaşamady. 36 ýaşap bir hepde geçdi. Bu hadise boldy. Yoldaşymy togurdy. Ýekejede göwnümde degişen ýerimiz ýok. Ýekejede sesin maňa gataldan ýeri ýok. Bolýara biriniň öljegini bilip, gadyryny bilip ýaşarsyň. Her gün şeýle ýaşadyk. Biz gaty bagtly maşgaladyk. Töwregimiz ýaky geliniň mydama bizi göze giderdi. Täze gelin ýalşylar mydama diýýärdiler. Atlyna menim oň eline çağa wagtym geldim diýsem boljak. Durmuşa çykanda henüz 18 ýaşamandym. Meni ýaş görüp bermek islemediler. Ýöne bir ýyl gatnap ahyr barışdyk. Alyp gaçmak bardy pikiremeden okdy. Men sen ejeň ýüzüni ýere salyp bilmen diýip öz ejesine ýalbarardy. Şu gyzy alyp beräýdi diýip şeýle bagtly, şeýle bir tüýji durmuşda ýaşadyk. Allah janan dileýän. Eger bir gün menem ölsem, diňe şoň bilen bile bolmagy umyt etýän. O da bizden aýrylyp bilýän näme kädiýän. Günne düşme girýär. Düýnem düşme girdi. Oňa ýalbarýan. Günne düşümde sen ölýän gidýän. Bugün gitmesene gitme, bizi taşlama diýip şeýle bir aglaýan. O da siz taşlaman diýär. Ýöne hemişe ýaly uzak görüp bilmedim. Ýene gözüm açyldy. Hem oýanmagyma şeýle bir gynandym. Ýöne 3 tane gara göz çağalam üçin ýaşamalygymy bilýän. Men bolmasam olar nähil bolar, öz başymdan geçen soň bilýän. Şu wagt mert bolan soň ýürejikler suwluja. Olaň öňüne boýnumy egmäge hakym ýok. Şu wagtam ýüregim şeýle bir aglaýar. Çağalamdan gidlenip ýarýan. Aglaýan görkezmejek boldum. Ýöne Allah jan hiç kime beýle derdi bermesin.
ölümden bir wagt özü gorasyn. Başlama.